Gepleyer Azatlyk Radiosu. Biz habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda azyk önümleriniň nowatlary artýar. Vilayatlerde çörek pasport boýunça satylýar. Ilat unyň nowatlaryna bir ay öňünden ýazylmaly bolýar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary habar berýärler. Köp adam irden akşama çenli toporlanşyp durýar. Düýün akşam öýe barýarkam Türkmenbaşy şaý ýolundaky milli marketiň öňünde märeke durdy. Irden işe barýan wagtymda märeke dargamadyk ýaly ýene durdy. Esasy azyk önümleriniň ählisi gyt, şeker, un, ösümlik ýagy. Emma adamlar şuňlar köplenç şeker satyn almak üçin durýarlar diýip 15-nji ýunda Azatlyň Aşgabatdaky habarçy aýtdy. Munyň bilen bir wagtda Aşgabatda ýurdun döwlet dukanlarynda her adam başyna 1 kilogram şekerden we 10 sany ýumurtkadan köp satylmaýanlygyny Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri habar berýär. Maglumaty görä üstesine bu agdalan haritler diňe kämillik ýaşyna ýeten raýatlary berilýär. Satyjylaryň sözlerine görä eger çağalara da satylyp başlansa, onda enatalar öz prezentlerini çağalar bagyndan alyp gyt azyk önümlerini satyn alyp başlarlar diýip neşri belirlýär. Azatlyk Radiosynyň vilayatlardaky habarçylarynyň maglumatyna görä, regionlaryň ensemesinde un asla satuwda ýok. Hususan da Daşoğuzda häkimetler tarapyndan ketgitlenen möçberde un satyn almak üçin ýaşaýjylar bir ay öňünden nowata hem ýazylmaly bolýarlar. Daşoğuzda un tapdyrmaýar häzirki wagtda ýaşaýjylar her adam başyna 3 kilogramdan ketgitlenen möçberde un satyn almak üçin bir ay öňünden nowata ýazylýarlar. Emma un gelmeýär. Ilat ören agyrýagda bazarda galla ýok. Mekke jöweniň we ak jöweniň bir kilesiniň bahasy gymmatlap 13 manada ýetdi. Adamlar häkimlige ýüz tutýarlar. Emma olara boş wadalardan başga hiç sat aýdylmaýar diýip Azatlygyň Daşoğuzdaky habarçysy gürrüň berdi. Onun sözlerine göre unyň gytçylygy sebäpli regiondaky çörek pişirýän kärhanalar çörek pişirmegini we satmagyny azaltdylar. Şol bırakdyra käbir ýerlerde çörek Aşgabatdan getirilip satylýar. Olam her adam başyna birden we diňe yerli ýaşaýjylara pasport boýunça satylýar diýip habarçymyz bellädi. Türkmenistanda azyk önümleriniň gytylmagy we gymmatlamagy ýurtda gara bazarda Amerikan dollarynyň çürtkesi gymmatlamagynyň fonunda dowam edýär. Soňky bir näçe güniň dowamında Amerikan dollarynyň türkmen manadyna bolan resmi däl gatnaşygy üýtgäp durýar. Azatlyk Radiosynyň habarçysynyň 15-nji ýylda habar bermegine görä, günüň başynda Daşoğuzda dollar resmi däl sövdegerler tarapyndan elden satylmandyr. Emma öňküsinden has pes bahadan 13 manatdan satyn alınıpdyr. Iýun aýynyň başynda Amerikan dollarynyň gara bazardaky narhy nowatdaky rekordy ýetip 30 manada golaýlapdy. Türkmenistanda dollaryň resmi kursy Merkezi Bankyň 2015-nji ýylyň ýanwarynda ketgitleşi ýaly 3,5 manat derejesinde üýtgäwsiz galýar. Daşary ýurt valutasynyň naqd çalyşygy bolsa, hökümetiň 2016-njy ýylda geriden gadagançylygynyň esasynda bir kanun bolmagynda galýar. Synçylar Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny yglan edilibäri iň agyr ykdysady krizisini baştan geçirýänligini belleýärler. Türkmenistanyň ýaşaýjylary bolsa häzirki kynçylyklaryny 1990-njy ýyllardaky gytçylyk bilen deňeşdirýärler we şol döwrüň açlygyny ýatlaýarlar. Birleşen Ştatlaryň John Hopkins Universitetining professory Steven Heinke häzirki wagtda Türkmenistanyň dünýäde iň güýçli inflasiýaly ýurtlaryň biridigini belleýär. Türkmenistan dünýäde inflasiýanyň möçberi boýunça ikinji ýerde 294% derejesinde. Manat gowşaýar we ören ütgeýär. Hiperinflasiýa hop salýar. Türkmenistan mundan öň hem iki hiperinflasiýany baştan geçirdi. 1992-nji we 93-nji şeýlede 1995-nji we 96-njy ýyllarda diýip professor Steven Heinke 9-njy ýylda Twitter ulgamynda çap eden maglumatynda bellädi. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistanda un çörek gytçylygynyň dowam edýän mahaly ýurdun mediasy käbir etraplaryň kärenneçileriniň buğday hasyly boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirendiklerini habar berýär. 14-nji iýunda Türkmenistan Altyn Asr web saýty Mary welaýatynda Gally Orowynyň başynda ilkinji zähmet ýeňişiniň gazanlandygyny, Tagtawazar etrawynyň kärenneçileriniň kabul ediş bölümlerine täze hasylan buğdaýyň 10.800 tonnadan gowragyny getirip
özleriniň şertnamalaryny, boşnamalaryny ýerine ýetirendiklerini habar berdi. Galla oranyň oňa depkinleri Sakarçaýa etrafynda hem saklanýar. Ol owa hojalyk önümlerini öndürmek boýunça ýurtda öňdäki orunlaryň birini eýeleýär. Orun beýleki öňde barjylarynyň hatarynda Oğuzhan we ýol öten etraplarynyň daýhan birleşikleri bar diýilip, habarda bu ýerde kärenetçileriň güýdlük buğday ekişliginde buğdaýyň ýol öten 1, ýol öten 3 we beýleki görnüşlerini ösürip ýetişdirýändigini ýytalýar. Resmi maglumata görä Sewit boýunça ýem dänäniň 154 000 tonnadan gowragy taýýarlanyp, günnälik ösüş 22,5 000 tonnadan gowrak bolup durýar. Emma muňa garamazdan Sewitde un çörek gyçylygy dowam edýär we bu aýratynda ýol öten etrawyny gözeýilýär. Bayraç owasynyň ýaşaýjylary iýun aýynyň ortasynda may aýy üçin berilmeli un normasyny aldylar. Bütün may aýy çöreksiz oturduk. Gurbumyzyň çatdygyndan gymmat bahaly gazak unundan satyn almaga mejbur bolduk. Ony hem her gün satyn almaga serişdämiz bolmady. Indi iýun aýynyň normasyny haçan alyp biljegimiz belli däl diýip adynyň efirde agdalmazlygyny soran ýol öteniň Bayraç owasynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Aýdylmagyna görä döwlete değişli çörek dukanlarynda da bir ele 2 buhanka çörek berilýär. Ony hem owa ýerlerinden etrap merkezine gidip aljak bolsaň, epesli ýol kireyi bermeli bolýar. Ýol kireyine etjek çykdajagyny we çöregiň bahasyny nazara alanyňda bu hem gazak ununy satyn alanyňdan ardan düşmeýär diýip ýaşaýjylar her ay adam başyna berilmeli 5 kilogram un normasyny almakda hem kynçylyklaryň dowam edýändigini aýdýarlar. Mundan 3 gün odal ýurdun Demiradyk welaýaty Daşowda bolsa, adam başyna her aýda diňe 3 kilogram unyň satylýandygyny, munyň hem ähli ýerde tapdyrmaýandygyny, hatda Buldumsaz etrafynda çörek aljaklardan pasportyň soralýandygyny bu Sewitdäki çeşmämiz habar beripdi. Un Daşowda pula da tapdyrmaýar. Häzir raýatlar bir ay öňünden nowata ýazylyp, adam başyna 3 kilogramdan berilýän uny araşýar, emma gelýän un ýok. Welaýatymyzyň halka agyr ýagdaýa düşdi diýip Çeşme welaýatyň bazarlarynda ak jöwüniň hem de Mekke jöwüniň bahalarynyň hem epesli ýokarlanandygyny gurrun berdi. Resmi mediada şu ýyl ýurdun harmanyna 760 000 hektar meýdandan 1 600 000 tonna buğday hasylyny almagyň gözeňinde tutulýandy aýdylsa-da, ýurtdaky un çörek ýetmezçiligi we onuň ýylata ýetirýän täsirleri barada hiç ýyly mesele gozulmaýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenözbek serhit geçirgelerine harit dolanşygyny çäklendirmek girizildi. Demirgazyk Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky serhit geçirgelerini täze çäklendirmeler öz güýjüne girýär. Häkimetler Türkmenözbek serhit geçirgelerinden syýahat, sowda we ýaşaýyş wizasy bar raýatlaryň ara çäkden harit geçirmeklerine gadagynçylyk girizdi. Bu ýagdaý tölegli wiza bilen harit gatnadýan raýatlaryň girdijilerine uly zarba urdy diýip Azatlygyň habarçysy 15-nji ýylyna maglumat berdi. Qadağançylygy ýerden döwlet strukturalary barada maglumat bilen gurrunga dowam eden habarçy Daşowdyň vilayet häkimliginiň hemde organ işgärleriniň bu çäklendirmelere gödäwçilik edýändigini aýtdy. Serhit geçirgelerine haritlaryň dolanşygy Türkmenistana, Özbegistanyň dollaryň girmegine ýol açypdy. Emma gynansak da inni Daşowdyň işsiz halkyny çörekden kesdiler diýip Azatlygyň habarçysy ýerli ýaşaýjylara salgylanyp gurrun berdi. Onuň sözlerine görä iki ýurdun arasyndaky sowda dolanşygy Türkmenistana Hytaýdan getirilen elektrotehnikalary türkmenleriň Özbegistana geçirip her bir raýatyň 2500 Amerikan dollary möçberine maliýe serişdesini ýurda girizmäge mümkinçilik berýärdi. Şol bir wagtyň özünde agzalýan biznes bilen meşgullanýan raýatlar döwlete wiza proseduralary bilen bagly paş töläp döwletiň gaznasyna da goşun goşýardy. Gynansak da bu girdijili işin soňu bolmady diýip habarçy sözüniň üstüne getirdi. Ýatlasak şu ýylyň 23-24 aprel günleri Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2 günlük resmi sapar bilen Özbegistanda bolup, iki ýurdun arasyna dürli ugurlar boýunça degişli ýylalaşyklara gol çekilipdi. Ýöne agzalýan gepleşikleriň gün tertibine serhit geçirgelerine harit dolanşygyny düzgünleşdirmek meseleleriniň girizilip girizilmänligi
resmi beýanatlarda agdalmanyny. Resmi saparyň dowamyny Özbegistanyň we Türkmenistanyň ara çäklere goly regionlaryna ýaşaýan halklarynyň serhet geçirgileriniň düzgünlüğiniň gowşadylmagy barada umyt edenliklerini Azatlyk Radiosu yerli ýaşaýjylara salgylanyp habar beripdi. Azatlyk Radiosu bu barada serhetiň Özbek tarapyndan taryhçy Nemat Polwon bilen 23 aprelde söhbetdeş bolanyny, ol adamlaryň iki ýurdun halklarynyň arasyndaky gelim güdüme edilýän gödegçiligiň gowşadylmagyna umyt bildirýändigini aýdypdy. Mevcut çegara hududunda bir malat vardı geldi olsa, aldıları olsa, çünkü serhetiň üstünden päsgelçiliksiz gelim güdüm bolsa, alış çalış bolsa gowy bolardy. Sebäbi biziň gelip çykyşymyz bir, dinimiz bir, dilimiz bir, halklar birek mudama gowy görýär. Biz uly umyt bilen garaşýar diýip olaýdypdy. halasında kette, umytla kette netijeler kıstırtmaz. Ýa-da sersaslak 20-nji asyryň 1-nji çäreginde Merkezi Aziýada sosialistik respublikalar ýokdan bar edilenine täze döredilen Türkmenistan SSR bilen Özbegistan SSR-niň arasyndaky çäkler aýdyňlaşdyryldy. Ýöne aradan 7-10 ýyllygyň geçip 90-njy ýyllaryň başynda ýurtlara garaşsyzlygyň berilendigine garamazdan iki ýurdun arasyndaky serhet gümürtüklügi 2004-nji ýyla çenli dowam etdi. 2004-nji ýylyň 31-nji maýynda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi iki ýurdun arasyndaky serhet gümürtüklüginiň aýdyňlaşdyrylanyny oglan etdi. Ýöne häli bu neçenli iki ýurdun arasyna serhet meseleleri boýunça döredilen hökümetara işçi topary ara çäkleri bellemek boýunça duşuklary gurnap gelýär. Meselem agdalyan hökümetara komissiýanyň duşugy 2017-nji ýylyň 1-6-njy dekabr aralygyna daşawuzda 2018-nji ýylyň 2-nji aprel günü Türkmenabad şäherine geçirildi diýip Özbegistanyň Daşary işler ministrligi ýaýradan degişli beýanatlaryny aýdýar. Türkmen-Özbek serhetiniň uzunlugy 1621 kilometr bolup, ol Daşawuz we Lewap welaýatlarynyň serhet çäklerini öz içine alýar. Iki ýurdun serhet geçirgilerindäki haryt dolanşugyna girdilen näme öňe sürilýän gadagynçylyk barada Türkmen resmiýleri henüde çenli çykyş etmedi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Şun Türkmenistanda Orada bayramı bellenilýär. Bugün ýurtda dinç günü diýilip oglan edilendigine garamazdan Daşawuzyň döwlet edara kärhanalarynda işleýän işgärler sport çärelerine gatnaşmaga mejbur edildi. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Daşawuzdaky çeşmesi habar berýär. Vilayatda geçirilen sport çäreleri ýagny avto we velosiped ýürüşleri sebäpli ýollaryň we köçeleriň ençemesi yapyldy. Bu ýaşaýjylaryň irden bayram namazlary okulýan mescitlere barmagyny kynlaşdyrdy. Adamlaryň köpüsi uzak aralyk ýöräp geçmeli boldy. Bir tarapdan özleriniň resmi dinç günlerinde çäre gatnaşmaga mejbur edilen büdjet işgärleri kösenen bolsa, beýleki tarapdan adaty ýaşaýjylar hem bökdönçlükler bilen ýüzeýiz boldy diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny soran çeşmämiz aýtdy. Şeýle dol bu çäreniň büdjet işgärlerine gymmaty düşündigini belläp sözüni şeýle dowam etdirdi. Vilayatda büdjet işgärleri ýaşyl velosiped, ak renkli sport gemini we ak renkli sport köwüşlerini satyn almaga mejbur edildi. Söwdägärler olaryň bahalaryny iki hisse gymmatlatdy. Häzir söwda nokotlarynda ak renkli sport libaslary we ak renkli sport ayakkabylary tapdyrmaýar diýip çeşmämiz belledi. Onuň aýtmagyna görä, Daşawuzly büdjet işgärleri gürrüň edilýän avto we velosiped sport çärelerini ençeme gün öňünden taýýarlyk görüp başladylar we bular Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi diýilip oglan edilen ýylda syýasy propaganda sahnalarynyň üstüni ýetirmek maksady bilen Daşawuzyň taryhy yerlerine geçirilýär. Belläp geçsek, şu ýyl 15-nji iýunda bellenilýän Orada bayramı Türkmenistanyň prezidentiniň permany bilen iş günü däl diýilip oglan edildi. Gurbanly Berdimuhammedowyň permanynda bu kararyň eýçiliginiň görnüşine garamazdan ähli edara kärhanalar we guramalar tarapyndan ýerine ýetirilmeligi aýdylýar. Bu permana garamazdan sport çäreleriniň näme sebäpden Orada bayramynyň bellenilýän günü geçirilýändigi we oňa büdjet işgärleriniň mejburi gatnaşdyrylmagy barada Azatlyk Radiosynyň
barasına Daşowdyň vilayet häkimliginden haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Emma belläp geçsek Türkmenistanda döwlet işärleriniň we ýokary okuw jaýlarynyň talipleriniň, hüner we orta mektepleriň okuwçylarynyň resmi dinç günlerinde ýa-da okuwlarynyň işleriniň ýatyrylyp ýurtda uly dawara bilen bellenilýän we resmi mediada giňden mahabatlandyrylýan bayramçylyk çärelerine mejburi gatnaşdyrylmagy bilen bagly tejribäni indi ençeme ýyl bäri sinlese bolýar. Şeýle-de çäre gatnaşyjylar bu dawaralarda geýmeli eýin eşikleri hem köplenç öz hasabyna almaly bolýarlar. Şoňa meňdeş ýagdaý şu ýylyň 21 martynda Nowruz bayramy münasibetli geçirilen köpçüliklerin çäreleri bilen baglanyşykly hem gaýtalanypdy. Şonu bugün dinç güni diýilip yglan edilendigine garamazdan döwlet işärleriniň we ýokary okuw jaýlarynyň talipleriniň ýüzlerçesi Nowruz bayramy münasibetli geçirilen köpçüliklerin çärelere gatnaşmaga mejbur edilipdi. Türkmenistanyň Demiradyk vilayatynyň Çeşmämiz türkmen medeniýetinde ýurtda geçirilen köpçüliklerin çärelere büdjet işärleriniň mejburi däldi, hamana öz erkine gatnaşýan ýaly edilip görkezilýändigine, bularyň ilaty ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýdylmaýandygyny hem ünsü çekip şeýle diýär. Büdjet işärleri gyşyň sowugunda, tomsyň ıssysynda umumy iş wagtynyň ýarysyny diýen ýaly çärede geçirýärler. Hemmeler çärede iş edýän ýok. Haýsy edara kärhana bolsun tapawdy ýok. İşärleriň eden işine görä däldi, olaryň çärene hil gatnaşýandygyna görä baha berilýär diýip söhbetdeşimiz bellidi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Aşgabatda Türkmen Telekom'un eýetçiliginde tamlaryň üçeklerini oturdulan antennadan çekilen kabil telewiziýalaryň tölegleri duýdansyz 100% gymmatladyldy. 1-nji maýdan başlap Türkmen Telekom'un esasy kabil telewiziýasynyň bir aýlyk tölegi 5 manatdan 10 manada, ikinji we üçünji kabil liniýalarynyňky 1 manatdan 5 manada ýokarlandyryldy. Türkmenistanda bolup geçen täzeliklere ýakyndan sinedýän Aşgabatda ýaşaýan Sinçi Amanrat Bugaýewiň sözlerine görä, bu barada raýatlary hiç ýyly duýduruş berilmedi. Munyň üstesine de resmiler tölegleriň tölenmändigini aýdyp, bu gymmatlamadan habarsyz ýaşaýjylaryň kabil telewiziýalaryny hem duýdansyz öçürdiler. İýun aýynyň 10-ndan soňra kabil telewiziýasyny köpçüliklerin öýesine duýdurmazdan öçürmek köpçüliklerin häsiýeti eýe kusurlap işlemede adamlar jan edip başladylar. Türkmen Telekom'un değişiklikdäki edaralarına näme sünmen telewiziýa işlän okdyýy olaram siziň tölegiňiz tölenmedik diýdiler. Bahalar ýetgizilip Telekom'un dispetcher urluklary aýtdylar. Diýip Sinçi Bugaýew bu ýagdaýlary başdan geçiren ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp gürrüň berdi. Maglumat üçin ýatlasak, Aşgabatda jaýlaryň üçeklerinden we diwarlaryndan çanak antennalaryň mejburi sökülip aýrylmagynyň ýa-da onuň ýerine ýaşaýjylara iki mümkinçilik hödürlenipdi. Olaryň biri Aştunyň telefon liniýalary arkaly berilýän telekanallar bolsa, beýlekisi Türkmen Telekom'un eýetçiliginde tamlaryň üçeklerini oturdulan antennadan çekilen teleýaýlymlardyr. Türkmen Telekom'un kabil telewiziýalarynyň hyzmatlaryndan peýdalanýan ýaşaýjylaryň bu soňky gymmatlama barada näme sebäpden özlerini öňünden aýdylmandygy barada beren sorawlaryny agdalýan edaranyň işärleri biz aýtmaldyram öýtmedik sebäbi kesilse özüňiz habar tutarsyňyz şonu aýdarys diýdik diýip jogap berýärler. Şeýle-de jogapkar işgärler ýaşaýjylara iýun aýynyň 20-sine çenli may we iýun aýlary üçin goşmaça tölegleri tölemeliklerini we şondan soň olaryň kabil telewiziýalarynyň gaýtadan işläp başlajakdygyny aýdýarlar. Belläp geçsek, Türkmenistanda döwlet eýetçiligindäki edara kärhanalar tarapyndan ýaşaýjylara berilýän hyzmatlaryň tölegleriniň duýdansyz gymmatladylmagy bilen baglanyşykly ýagdaý ilkinji gezek gaýtalanmaýar. Geçen ýylyň oktyabr aýynyň başynda çağılar baglarynyň tölegleri ýaşaýjylara öňünden hiç ýyly bildiriş edilmeden Aşgabatda 10 manatdan, ýurdun vilayetlerinde bolsa 8 manatdan 1-80 manada ýokarlandyryldy. Şol aýyň ahirinde bolsa Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň dil merkezinde 3 aýlyk dil we kompýuter kurslarynyň tölegleri okuw ýyly baş
başlap öňkü nyrkdaky tölegler amala aşyrylandan tas bir ay soň duýdansyz 3 eseden hem köp ýokarlandyryldy we enatalardan eýem geçen ay üçin hem goşmaça töleg talap edildi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Navalny orsiýetli oligarklaryň dünýä kubogyny degişli maliýe serişdeleri ogurlanlyklaryny aýdýar. Orsiýetiň opozisiýa lideri Aleksey Navalny Moskwanyň futbol boýunça dünýä çempionatyny geçirmek üçin eden çykdyjylaryny tanqidlap, oňa sarf edilen maliýe serişdeleriniň käbir böleginiň prezident Vladimir Putiniň ýakyn töweregindäki barlykly biznesmenler tarapyndan ogurlanyny aýtdy. 14-nji ýuwunda ödürüň türmeden boşadylmagyndan bir näçe sagat soň şeýlede Orsiýetiň milli ýygyntsynyň Saudy Arabistanyny 5-0 hasap bilen ýeňmeginden bir näçe minut soň göni video ýaýlym arkaly eden çykyşynda Navalny orsiýetli futbolçularyň ustatlyk bilen çykyş edenligini aýtdy. Orsiýetiň şeýle futbol şäheretini gurnamagy ören gowy ýagdaý ýönemen bir zada düşünemek. Ýagny näme üçin bu şähereni gurnamak üçin biz muňa 14 milliard dollar çykdyjy etmeli diýip Navalny aýtdy. Orsiýetli resmiler şähereniň guramaçylygynyň 13,2 milliard dollara barabar bolanyny aýdýar. Men dünýä kubogynyň geçirilmegine ýagdaýly çykdyjy edilmeginiň tarapdary diýip Navalny belledi. Eden çykyşynda Navalny halkara sport şäheretini geçirmek üçin zerur bolan aeroportlaryň, stadionlaryň we beýleki desgalaryň gurulşyna gatnaşan Putiniň ýakyn töweregindäki oligarklara hüjüm etdi. Ol hususan Boris Rotenberg we onuň inisi Arkady şeride Putinä iň ýakyn leýtenantlaryň hatyryna görkezilýän Gennady Timchenko daglaryň atlaryny aýratyny taýip aýtdy. Rotenbergler we Timchenko 10 milliardlarça dollar gazanylar. Haçan emen gazanylar diýenimne siz muňa ogurladylar diýip düşünmeli. Biz ol adamlaryň dünýä kubogyny bahanalap, hasda baýanlyklaryny ören oňa düşünýär diýip Navalny aýtdy. Özüniň syýasy hereketleri sebäpleýän çemegerek tutulýan edilen Navalny Instagram sahypasyna kinaýaly postlar çap edip, dünýä kubogynyň öň ýany türmelerdäki şertleriň gowulaşanyny, şol sany türmeleri häzirki zaman hajathanalaryň we ýasy ekranly telewizorlaryň ýerleşdirilendigini aýtdy. Ýöne şondan soň Navalny sosial mediada paýlaşan maglumatlaryny aýdyňlaşdyryp, aýdan sözleriniň hakykata gawat gelmeýändigini, özüniň degişendigini aýtdy. Maňa ynananlardan ötünç soraýaryn diýip ol ýazdy. Türmelerde hajathana ýok, pollarda henizem deşik ýerler bar. Telewizor ýok, türmäniň bakçalaryna futbol oýnary derwede ýok diýip ol aýtdy. Tanymal opozisiýa wekili Navalny 2011-2012-nji ýyllarda Putin'e garşy köp adamly demonstrasiýalara ýol başçylyk edip, ýurtda opozisiýanyň görnükli wekili boldy. Hoşlaşmaga sen ýanyňa baramda, gözleriňde düwme ýaşlar görünni. Boýnumdan ujuklap aglap durýanda, yüregim gıýylýar aglama lälem. Boýnumdan ujuklap aglap durýanda, yüregim gıýylýar aglama lälem. Şeýde baýra düşdüm söýün ýarymdan, ujuklap doýmadym intidarymdan. Bir gül ýolsam lälem senin